Türkmenistaning paýtaghtynda pişiklere we itlere garşy söwüş dowam edýär. Aşgabatly haýwandyr gowrýjylaryň aýdyrşyna görä, häkimetleriň haýwanlary ýok etmek üçin çäreleri ýetinde öýje-öz itlere hem pişiklere deň, eýtem eýeleri bilen gedilänçe çykýan öýjük haýwandyr nädeぎşlik. It eýeleri we aktivistler şu günler jemaatkuluklaryň ýaşarylary tarapyndan köp ýerlerde däherlenen ýemetiň bölkastlyn ýerleşdirilýänligine garaýarlar, şäher häkimligi bu ýagdaý barada düşündiriş bermeýär. Adatlan aşkabatta kavarçıları hem hayvanları goroycular daşarda gedelen çelenlen son ölen öy hayvanlarının bir neyacatı vara da kavar verdiler. O itlerin hem pişiklerin helak olmağına dekherlenmen sebep bulunduğunu belirlediler. Etatanam son kunlarda öý haýwanlary taklanýan öýlere zäher atylýar, etleriň daşarda ýöreýän ýerlerini kameralar ýazgy edýär. Jemaat gullyklarynyň işgärleri bolsa şol ýerlere kakadlan kalbasa ýaly iýmet bilen zäher atýar diýip azatlyk 27-nji sentýabrda paýtagtyň jemaat gullyklarynyň biriniň işgärine talgylanyp habar berdi. Aşgabatda birnäçe ýyl bäri şäher häkimliginiň işgärleri ýol buyrugy bilen bişikleri hem etleri tutmak bilen meşgullanýarlar. Öý haýwanlaryna garşı görüşün güýçlenmegini häzir kitap hyry ýurdun ýetäti döwlet bayramçylygy garaşsyzlyk gününiň öňe tiratynda ýüze çykdy. 27-nji sentýabrda berlenen bayramçylygyň öňe tiratynda aşgabatly haýwanlar goraýjylar şäher merkezinde itleriň hem pişikleriň köpçülükli tutulýanlygyny, köçelerde zäherlenen iýmetleri ýerleşdirmek usulunyň giňden ulanylýanlygyny habar berdi. Pişikleri aldap çykarmak üçin içi zäherlenen kılbasa bölüklerini ulanýarlar. Ony öý itleriniň saklanýan zaýlarynyň giýerilgilerine gerilgülüyor. hem ýarlar 11-nji ýetrapçyda ýam ölen pişikler köpdigi sebäpli agdalymazlygyny soýraň Aşgabatly haýwan dur TV 22-nji sentýabryňda gürrüň berdi. Ashkabadin hekimetlerinin oy hayvanlarini yog etmek u enche seyarilarini goyuslandirmiginin retmi sebepleri belli deli shahir hekimligi bo hereketleri varada dusundirus vermiyar. Azatlaqin payitaqtin administrasisindan vajimaqit khizmatlarinin yolbashchilarinan dusundirus almaq u enchedin. Kopsi inanshiklari netice vermedi. Bellimeli yeri her bayramchiliktan prezidenti öz gol astindakilardan davaralari oy shahirin avada anlashtirilmagini in yokori derecede gorunamagi tala vedib Bu aralıkta Türkmenistan'ın velayetlerinde itler için pena khanaların kuruluşu için pul yığınal yar khususandali vabda bücret edaralarında işgarların aylık 200 ve 500 manad aralığında pul yığınal Bu mezuri goşantları mekteplerin, sport yetkalarının, sallarının, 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 hem sallarının, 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 Levapta it penaxanasını qurmaq üçün dövlət işxərlərindən pul yığınmaq çərəti dövlət mətbuatında yurdun əhli yerlərində türkmen alavayətləri üçün mərkəzləri dövlətmək planlarının iqlan edilməsindən 2 həftə sonra amalə asılıb başlandı. Rəsmi xəbərə görə 26 avqustda Türkmenistanın prezidenti Qurban Qulyberdin Xəmədov Aşxavat Balqan daşıq Levap və Mari vilayətlərində qurulacaq türkmen alavayətlərinin mərkəzlərinin təslimatları şeyləhəm əhli vilayətində aqitlər üçün karantin mərkəzinin təslimatı kanşüpdi ha-da täxilde guraljacak merkezin 30 ýyly ýetçi niýetlenýänligi bellendi. Ресми хабар берер сериштелери şu ýylyň maý aýynda Ahal welaýatynda veterinar klinikasynyň hem öý haýwanlaryny saklamak üçin toplumyň açylandygyny ýatly diýerler türkmen häkimetleriniň haýwanlara bolan ünsi 2019-njy ýylyň fevralynda güýçlenipdi. Türkmenistanda öýsüz haýwanlary rehimsizlik bilen ýok etmek barada daşary ýurt medeniýetinde çawedilen köp sanly maglumatlardan soň ýurdun prezidenti birden Türkmenistanda haýwanlar üçin ýokary oňaýlykly penahana we veterinar klinikasy ýerinin gurulýacagyny eýlan edipdi. Prezidentiň döwletiň hatabyna klinika gurmak barada beren şol wadatyna garamazdan ilatyn pul ýygnamak kampaniýasy geçirilipdi. Türkmen häkimetleri prezident tarapyndan wada berilen veterinar klinika üçin e, bir hepdede 62000 amerikan dollaryna barabar pulun ýygnalandygyny eýlan edipdi. Döwlet habar beriş serişdeleri munyň halkyň asyrly işi oňlamagyny, gurgudýanligini bellepdi we şol bir habarda detxanyň döwletiň hatabyna gurulýacagyny ýene bir elattan toplanan pulung näme tarap edilendigi ton haber berilmedi şondan bäri yurt ta alawaytlerini köpeltme üçin merkezler atsyldy şöle maýa ýa-nda türkmen alawaytleri bileleşigi döredildi awgust aýynda türkmen alawaytleri onça halkara bileleşigi döredilip oňa prezidentiň ogly Ferdar Berdimuhammedow başlyk berlendi Şöyle yurdun yokuru kuzaylarının maldarçılık bölümleri ilkinci edek kinologiya uğrundan okuva kavul edip başladı. Türkmenistan'da dövlet tarafından alavayları köpöltmeye gayretin üns veriliyar. Yurt baş tutanı alavayetlerine kitap bağışlayar. Hayvanları goruyucular olsa köp yılların devamında Türkmenistan'da itlerin hem pişiklerin köpçülüklerin gırılmağı problemasına iyi dilerli üns çekip gelerler ve Türkmen hekimetlerini tenkide ediyarlar.